Toba, bu adamla bolup kaldym hayrany. Gezdim bütün dünýäni, Kavkaz, Hytaý, Eýrany. Bir ene topulýa iýgen ýersiň känni. Bir gelen zina diýe erim garyp sanny. Bir çagajyk aglaýa iPhone'um köni diýip. Bir çagajyk begenýe gatyja nanyny. Bir sizýe al şerap çağalarynyň garny aç. Gelni dünýeden sowan enäniň gözünde ýaş. Bir çagajyk Ferediýe ýetdi onuň günäsinden. Kalby ot bolup ýanýa özgeleň günäsinden. Adam däl guş bolsagam bewepalyk ýatdy-da. Howurtgäni bozmakdan ölmegem aňsatdy-da. Baglanyp ýör insanlar pully ýylýan kesele. Göw uçmak kynam däl, aman düşmek mesele. Boza dönýä yürekler gömülüp dert garyna. Meniň nefsim agyrdy adamlaryň baryna.